94-nji jelese terjime tefsiri Kurandan. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Sure Al İmran'dan bu jelesämiz 11-nji jelese. Geçenki jelese dersimizde Allah tebarek we taalanyň pak kelamyndan Kad kâne lekum âyetun fî fi'eteyni iltekatâ diýip Allah tebarek we taala Jengi Bedirde sahabalara eden kömeginden aýtdy. Ki bir azajyk jamaat kän jamaata piruz boldy. Bir geň zatda özi akyl bilen jur gelmeýärdi. Ola müň, bula 300 bir zat, bu tada bolsa iki däne gylyç, ola nefere bir at diýen ýalak, 700 däne düýe, palança at, ha, nefere bir gylyç ke bar ahim, umumy ýanlarynda bar. Osam geçenki ders bu zadyny aýdyp berdim. Neşter bir nokta bar, şo noktany aýtjak bolýan. Ki Allah Teala wallahu yuayyidu bi nafsihi men yasha diýýär. Allah Teala halanyny nusret etýär. Halan adamsyna kömek etýär diýdi. Oňa bir akideti bir mesele bar, o da şu älem jahanda adatda bir bolýan zatlar bar. Älem jahanda adata ters bolýan bir zatlar bar. Şu şu asman saklanyp dur, düňderilip, gün dogup dur, gün batyp dur, aý kiçelýär, aý ulalýar, ýel ösýär, ýagyn ýagýar, tozan ösýär. Adatda bolup duran zatlar şular. Ýa hamana biz şo iýýäs, içýäs, ýatýas, turýas, şu hereketlerimiz, sakanatlarymyz şularyň hemmesiniň aňyrsynda lehze be lehze Allah Taalanyň iradasy bar. Bu däki men şony tutjak diýip tutaýyn, men gitjek diýip gideýin, men görjek diýip göreýin, men keplejek diýip kepläýin, men ýuwutjak diýip ýuwdaýyn. Beýle däl şi. Türkmeniň şo gadym akydasy näme? Taňrysyz ýelek başy gymyldamaz diýýär-ä. Hakykat şeýle şo. Ýöne bir adat bolupdyr-da, biz bilemiz-a. Lehze be lehze zendigiňde etjek diýmek senden, wujuda getirmek Allah Taaladan. Hemme zat şeýle-de ýani. Şu işjek diýen da, şu awurtlajak diýen, şeýlejek diýen, şol adatda bolupdy, biz onu bilemiz zat ýöne. Ýöne hakykat şeýle ýöne. Lehze be lehze Allah tebarek we taalanyň eradasy bar. Hop biziň eradamyz näme munda? Allah Taala Imam Rabbani rahmetullahi näme diýýär? Allah Taala öz fazlyndan biziň eradamyzy öz eradasyndan öň goýupdyr diýýär. Indi üçin biz erada etýäs. Biziň eradamyza erada goşsa şol iş bolýar. He? Biziň eradamyza Allah erada goşsa şol iş bolýar. Ýogsam bolmaýar ýani. Şu atamana her erkek öýlenýär, oglanly bolasy gelýär. Erada bulardan bar, emma dep eden ýok. Ekerançylyk ekýärsiň, gawy çykdyrjak, gawy bolsun. Bizden erada bar, Hudaý tarapdan erada ýok. Şoňa meňzeş iş tutunýarsyň, baýyjak, Allah Taala erada etmese bolanak. Şoňa meňzeş dawa-derman etýäň, Allah Taala şefa bermese, şefa bolanak. Şu älem jahanda şu her bir iş etmekden aňyrsynda Allah Taalanyň eradasy bar. Bolsa bolýar, ýogsam bolmaýar. Teleki işde-de şeýle. Şo bir-birini öldürjek bolýar, tüfeň bilen ýene bir atjak bolýar. Şo lehze be lehze Allah Taala şo teleki işlere-de eradasyny goşmasa bolmaýar. Emma Allah Taala ýagşa erada edende razy, ýamana erada edende oňa razy däl ýöne. Şo Hudaý Taala ygtyýar beripdir. Çebesa şu wagt bolýar, teleki adamda teleki iş etjek bolýar, teleka gitjek bolýar, goýmaýar Allah. Ahyr Hudaý Taala ejaza berýär, ýöne şoňa razy däl ýöne. Bir noktaýy ilmi iş. Kuranda şo näme kuşile geligin landy. Kuranda Android Kuranda bar. Oň şonda serç etseň bi iznillah. Allah Taalanyň ejazasy bilen diýdigi. Allah Taalanyň mededi bilen diýdigi. Allah Taalanyň nusreti bilen diýdigi. Şon Kuranda şo 15 ýerde da gelýär şo. Fe innehu nezzelehu ala kalbike bi iznillah. Cebrail aleyhisselam Allah Taala'nın tarafından peygamberimize Kur'an getiripdir. Näme? 97-nji aýat Sure Bakara bi iznillah. Allah'ın iradesi bilen diýýär. Ýogsam Cebrail aleyhisselam da gelmeýär ýani. Ýa hema şo jadu hakynda 102-nji aýat sure Bakara. Jadu ýaman zat, täsir goýýan zat, emma jadu-da eser berjek bolsa, we ma hum bizarrine bihi min ahadin illa biiznillah. Allah irade etmese jadu-da eser etmeýär. Allah Teala ne jadu eser etdirýär, ýa şo bende imtihan şo, ýa şo benden bolup ýörşi dogry däl, Hudaý Teala şoňa bela irade etýär ýani. Düşünip bilýärmi aýtýan zadymy? Ýa hamana Sure Bakara 249-njy aýatynda Kem min fiatin qalila bir azajyk jamaat diýe galabet fiaten kesire kän jamaata firuz bolaýýar diýe. Näporun bi iznillah. Allah Taala mededi bar. Näle kem Gazany görýäňä sen? Azajyk jamaat başdan aýak bir näçe kilometr näçe 400 kilometr şu güllen Ne kadar şo? Bolasa 400 kilometr. Şu gün daş töwereginiň özi. Külli dünýäň öňünde durlar. Allah Teala islemese bolmaýar. Allah Teala mededi bolsa, nusreti bolsa şu forum durulýar şo. Ya Dawud aleyhisselam bir nowjawan oglan Jalutda bir heykeli ulukan leşgerini öwürden gelýärler. Şonda näme bolýar? Fehazemuhum biiznillah. Azajyk jemaat Jalutyň leşgerini şiket şikest berýär. Wa qatala Dawudu Jaluta biiznillah diýýär. Fehazemuhum biiznillah. Allahyň mededi bilen azat jamaatda şopar näme etýär? Piruz bolýar. Külli Kurany gözläňde şeýle şi. Ve ma kana li nefsin en tu'mine illa biiznillah. Bir adam iman getirjekmi? Allahyň iradasy bolmasa bolmaýar. Allah kime irade etýär? Bir adam ki irade iman etse, şoňa Hudaý Taala nesip etýär, bilýäňmi? Şoňa meňzeş külli Kurany agtaraňda, ýa ine muhim terin zalike şu biziň zindigi kimde bar, ma asabe min musibetin illa biiznillah. Haýsy bir kynçylyk, eliň keser kesýä, ýandak geçýä, böwrüň agyrýa, şuň aňyrsynda Allah saňa iradesi bar. Näme Allah saňa irade edipdir? Ýa meni imtihan edip dur, sabyr etýämi, etmeýämmi? Ýa ýok, men bir günä edipdirin, menden istigfar, toba isleýär Hudaý Taala. Her bir zadyň aňyrsynda zahyren falany hem hakykatynda Hudaý Taaladan. O bir dessan aýtýarlar-da, diwar bilen çüý urşupdyr diýip. Şu diwar bar, diwar, näçe diwar? Diwar bilen çüý urşupdyr diýip. Nämäň üstüne? Öýüň eýesi çüý bar ahyn diwara kakman durupdyr diýip. Öýüň eýesi ol okançy, oňa messan diwara şu tynk, tynk, tynk. Otam o diwar çüýden nergile bolýan, hey, hey, hey. Ýuwaşrak, how, dargadyp barýaň men diýipdir. Ýuwaşrak. Böwrümde deşdiň diýipdir diýdi diwar, oňa o çüý diýipdir, bar, mende gürrüň ýok. Ýeňseden urýany göde diýipdir, men-ä diýipdir, dön zat diýipdir diýýär-de. Şu taýda ýaşaýşymyzda başdan aýak daraň direň bolýarmy, kynçylyk bolýarmy, işiň kesbi-kasyň rowaç tapanakmy, işiň öňe gitýärmi, haýsy bir hoşluk, haýsy bir narahaty, şuň aňyrsynda Allah Tagalanyň eradasy bar. Şol bolsam hoşluk bolsun, narahatlyk bolsun, ýa imtihan, ýogsa-da meň bolup berşimde gürrüň bar. Şo taýsyndygy her kim öz kulasyny öz gazy edipdi barakym, şony tapmaklyk gerek ýani. Ola meni bir taýda Hudaý tebarek we taala näme diýdi? Wallahu yuayyidu bi nasrihi men ýeşe. Allah halany kömek etýär diýýär-de. Siz alyp barýan ýoluň hak bolsa sen medet etmeli. Nusrat etmeli, kömek etmeli, şeýdemi? Emma buň manasy bu däl ki alakanam kömek gelsin. Ýok. Kynçylyklar orta gelýär. Kynçylyklar durup bilen adamlaň ho yzynda wal akibatu lil muttaqin gelýär Kuranda. Ho Hudaý diýip bilen adamlaň soňy haýyr bolýar. Ahyr şolaňky. Emma arada kän kynçylyklar, narahatlylar gelýär. Şunda bilem aýdýan adamy, o-da alyp barýan ýoluň hak. Hem iman taýdan, hem akyda taýdan, seň niýetiň-de halys, ämalyň-da dogry, bir mesiri bar, ahim haýsy bir ýerde alyp barýarsyň, şo ýolunda Hudaý Taala hetmi medet etýär. Emma bu manada däl ki, kynçylyk bolmasyn, narahatlyk bolmasyn, o-da sahabalar o-da nagadar kynçylyk çekipdirler, bilýäňmi? Düýn gün bir peýam berdi, ökelek giderler bar, biziň adamlar nagadar ökelek gidýärler, bilýäňmi? Zat ýokdur, ökeleýärler nagadarlar. Öküräk gidenleň biri peýam berdi soň. Sen habaryň ýok, bizi haýsy mesire saldyň, özüň haýsy mesire barýaň diýýär. Näme diýjek bolýar, şu bizi ýekeleýänle, kep, gürrüň, bir zat. Sen bizi şu mesire saldyň diýýär-de. Men Hudaýa şükür diýdim, sen diýdim şu pygamber watan dünýä gelmäpdirsiň, Şabe Ebi Talypda sen 300 şo taýda gabalmapdyrsyň. Ýogsa küllen dinden imandan çykjagyň bir ýerden diýdim men oňa. Ne? Näme mesele saldyň? Hawa, jennetiň gyýmaty arzanmyka diýýär, bilýäňmi? Jennete hemin jüri girermika diýýär. Baba, zat-da ýok, ne Gazzaň bomba bar, bilýäňmi? Ne Amerikaň mini bar. Hiç zat ýok, şu milletiň kefi kep çekmejek bolup ýör, muny gördüm. Kep çekmejek bolup. Näme jöli jennete girjek diýip ony bilýäňmi? Beýle däl. Ýani kynçylyksyz hak ýola gidip bolmaýar. Emma hak ýola dursaň, ahyrda wallahu yuayyidu bi nasrihi men yasha. Allah subhanahu medet etýär, nusret etýär. Emma ahyr agybatda aryz eken, imtihanlar, synaglar, ýani bar imtihanlar bolýar, yzy şoňa barmaly bolýar. Ortada kim durýar, kim durmaýar bilýäňmi? Arada-da biri telefon bolup sorady. Sure-i Merýemde 96-njy aýatynda Allah Taala şeý diýip aýtýar, o-da Innellezine amanu we amilus salihat. Biçek ol adamlary ki, erkek zenanlary ki iman getirdiler. Ine Allah Taala aýtýan imany getiripdirler. Ondan soňra we amilus salihat şeriata görä amal etdiler. Näme çekýär Allah? Seyec'alu lehumur rahmanu wudda. Ine lekem ýakynlykda Allah Taala şo bendeleň muhabbetlerini başdaki bendeleň ýüreklerine okajak diýýär. Ine adamlar nahasy şolar gawy boljak diýýär-de. Aman Allah diýýär. Siz diýýär, Hudaý diýip ýörsiňiz muny diýýär. Bu näme diýýär, gülmegin gaçyp başlaýarlar diýýär-de. Men-de diýdim, şu aýatyň başynda olar iki iman getirip amaly salyh eden adamlaryň başynda kim bar? Pygamber aleyhisselam bar. Pygamber aleyhisselam Mekke'de 13 ýyl horlanypdyr diýdi. Jengi Uhudda öz agasyny şehit etdiler. Ne kadar kynçylyk, ne kadar gaçagaç şey. 3 ýyl Şabi Abi Talypda külüm muhasyra. Men şu aýatyň başynda Allah Taalanyň pygamberi bar. Eger diňe Hudaý bilen pygamber diýeniň bilen çalamlykda şeýle bir magam ele gelýän bolsa, men diýdim, onka 13 ýyl tul çekipdir diýdim-de. 13 ýyl wagt alypdyr ta ki Allah tarapyndan medet gelsin Medinä çagyrdylar. Ýogsam gapy-gapy kowulak hem. Diwana adyny alan şol, jaduger adyny alan şol, men diýdim, hemin çori muhtjak däl, jennetiň gyýmaty gaty baha ýaty ýani. Hem jebe kepsiz gürrüňsiz. Ve soň bada soň hadise gelýär o-da. Hazreti Aýşe radıyallahu anha Hazreti Muawiye name ýazypdyr. Hazreti Muawiye radıyallahu anhu Hazreti Aýşe name ýazýar. Maňa bir zat aýt, beter uzakda bolmasyn, muhtasar mufid bolsun diýýär. Onu Hazreti Aýşe radıyallahu anha şoň jogabyny ýazypdyr. Salam berýär. O şu suratdan şeýle diýýär, men Pygamber sallallahu eşitdim diýýär ki, Men iltemese ridallahi bi sakatin nas. Her kim Allah Taalanyň razyçylygyny gözlese, adamlaryň razyçylygyny gözlemese, adamlar her näme işim ýok diýse, Allah Taala razy bolsun diýip şerigatda dursa, radiyallahu anhu Allah Taala şol adamdan razy bolar, şol zenandan razy bolar. O narda edilende Hudaý Taala razy eder diýipdir. Emma ýok, we men iltemese ridan nas. Adamlaryň razyçylygyny gözlejek, adamlaryň göwnüni görjek. Ne bol bi sahatilla şerigat defeler, Allah Taala narda bolar. Ol adamdan da ki halk razy etjek bolup milleti hoş edipdir da, başda halk razy etjek bolup Allah Taala narda edipdir. Adamlar da Hudaý Taala ondan narda eder. Soran da şol adam küne Hudaý Taala adamlara tabşyrar diýýär. Şonda ýani bir merheleler bar, kynçylyklar bar. Şular berdaş etmeli ta Allahdan mededi gelsin. Ineleken wallahu yuayyidu bi nasri men yasha. Ashaby Bedriň hakynda inipdir. Haçandan soňra 14 ýyldan soňra geldi. Medet nusret. Hemin turi alakanam gelen zady ýok. Alyp barýanyň hak da bolsa, niýetiň dogry da bolsa, amalyň dogry da bolsa, Allah senden iş aljak da bolsa, şu zatlar merhele merhele bolmalylar. Öňçe gaçyp başlaýarlar. Soňram Hudaý Taalaň towfik berip durup bolsa, soňram şuň yzyna açykçylyk gelmeli ýaly. Hasan hakyň alamaty şo diýýär-de. Batylyň bir alamaty bar diýýär, çalamjak üýşýärler diýýär. Hümmür-de hümmür, hümmür-de hümmür, yzyndan näme bolýar diýýär? Çaşyp gidýär diýýär. Emma hakyň alamaty näme diýýär? Kynçylyklar bilen öňe gitýär diýýär. Ta ki yzyndan Hudaý Taalaň giňişligi gelýär. Onun için bir zatlar ki gaty yani habardar bolmaklyk gerek yani. Ýogsam alynýar da adam ýoluna, bilýäňmi? Ýakyn aýtýan kim bolýarmy? Biz sen haýsy mesir okadyň diýipdi. Yani muhçak jennete gitjek, kep eşitjek ýa tarapy bolýar. Şu kep bar, şu kep. O da kimi kimi milletiň kepi. O da ne yapar millet? Sen zendigiňde ýarym ýerde halaty ýok. Ne tufuluň bilen, ne bark puluň bilen hiç asıl dehalaty ýok. Işden çykaryp duran bolsam, üstük bir zat etdim. Ýok, ýok, şu milletiň kepi. Şony çekmejek bolup barahym. Şony çekme jennete gitjek bolup bererler Hudaý saklasyn. Hop baraýyl dersimiziň yzyna. Zuyyina lin-nasi hubbuş-şahawati minen-nisa'i wal-banin. Wal-qanatiril muqantarati minez-zehebi wal-fiddati wal-haýlil musawwama wal-en'ami wal-hars. Zalika mata'ul haýatid dunýa wallahu indehu husnul maab. Gürrüň şu dünýede awdalanan zatlar bar diýýär Hudaý Taala. Näme awdalanypdyr? Zuyyina linnasi awdan edildi adamlardan çirim. Näme ol? Hubbu şehawat şu dünýede nefsiň söýýän zatlaryny näme nämeden? Minen nisai zenanalardan, wal benine oglanlardan, wal qanatiril muqantarati kän ýygnan mallar bar. Nämeden? Minen zehemi gyzyldan, wal fiddati kümüşden, wal haýlil musawwama ýaňky otlap beren başla. Nyşandar atlardan, wal-en'ami wal-hars, mal-garalar bar, çarpalar, wal-hars çeşitli ziraatlar bar. Şu zatlar adamzatlara owadan edildi diýýär Hudaý ýagny şu zatlar ynsan gawy bolýar tebigatynda. Zalika mata'ul hayatid dunýa ýaňky aýdylan zat şu dünýäniň bir azajyk matasy peýda almasy. Wallahu indehu husnul maab. Allah Taalanyň ýanynda bar gawy jaýy bazgeşt. Öwrülip barmaklygyň gawuzy jaýy nirde? Hudaý Tagalaň ýanynda. Indi baý açyklamasyna. Başda Allah Tagala näme diýdi? Zuyyina linnasi adamlara awadan edildi diýe. Heleýlere, erkeklere awadan edildi. Hatda bu taýda erkekler gürrüňi adamlara awadan edildi. Näme? Hubbu şehawati, ýani nefsiň söýýän zatlary, gawy zatlaryň muhabbeti ynsana awadan edildi. Näme näme heleý oglan şow malow şu zatlar. Hop näme owadan edilipdir. Hudaý tala çykyp ýaňky heleýiň üstüne, oglaň şoň üstüne, gyzylyň üstüne, kümşüň üstüne, sawaryň üstüne, ziraatyň üstüne şu dawalaň hemmesi meger şundan çürim dämi? Hop Allah näme üçin owadan edipdir onda? Näme biziň ýüregimizi şonda söýgüli edipdir? Olar mana açyklaýanda ki diýe nizamy jahan aýlanmaly. Hop sen zenana bir erk adam gawy görmese, oglan nire nire dünýä gelmeli. Eger erk adamda zenanasy gawy zenanany gawy görmese, olar ne formalýakyň durmuşa çykmaly. Ondan soňam bir çörek bişirýänmi, bugdaý ekýänmi, çörek iýýänmi, bu küllen şu nizam jahan aýlanmaly-da, aýlanmaly bolsa, bu zatlar adam gawy görmese, maly gawy görmese, puly gawy görmese, Aýak ýagty çarpalar gowurmasa, külli nizamy hesside zendegi näme bolýar? Muhtel bolýar, ugur çaşýar ýagny. Şo bir adam çopan, bir adam maldar. Hop çopan bolmasa maldar näme etsin? Çopan da gerek, maldar da gerek. Hop baýdan baý adam da bar, arda garyp da bar. Baý baýlygy bilen, garyp da näme? O da işlemeli-la. Hop, garyp ortada bolmasa, baýyň malyny kim işlemeli? He? Çörekhanaçyň mana kän uny bar, zady bar. Hop, çöregi kim bişirmeli? Biri kärger bolmaly ki, ýani şu Hudaý Taala şu nizamda aýlamakdan üçin şuny sebäp goýupdyr. Şo taýdan şulardan muhabbetleri ýürekleri oklandy, ta ki nizam hässi aýlansyn. Bu bir tefsirine gelýär. Ikinji gürrüň şi ki, o dünýe bar, ebedi kyýamat öwdi, ebedi bir ýaşaýyş bar, tökenmek ýok. O taýda nygmatlar bar, o taýda Hudaý Taala şeýle-şeýle barahym zenana bar, şupormana akar bar, bag bar, bakça bar, mal bar, mülk bar, gyzyl bar, kümüş bar. O bizi gören zadymyz ne bolsa bu zatlar, o zatlaryň gawulygyny biz näcire bileýin? Petewiçe şu dünýede şoň bir çetini görmeli ki, mundan göz ýumup, oňa baraka umyt eder ýalak diýipdir ulamalar. Üçünji gürrüňde şi ki Allah tebarek we taala şu zatlary ýürekde muhabbetini goýupdyr, ynsan imtihan bolýar, kimiň muhabbetine görä gitýär. Dogry zenanaň muhabbeti-de bar, oglan-uşagyň-da muhabbeti bar, mal-garaň-da muhabbeti bar. Ýöne oň gapdalynda näme bar? Hudaý Tagalaň, diniň, diýanatyň, kyýamatyň muhabbeti bar. Ynsan ymtahan bolup dur, sen haýsyna gitjek diýýär, ýa? Haýsyna gitjek diýýär. Şol Kuranyň başdaky aýatlarynda açyk gelýär, Linebluwahum eýýuhum ahsanu amalen. Ymtahan etjek diýýär Hudaý Tagala. Kişi kim gawy amal etýär, kim nebsiň ugruna, şeýtanyň ugruna ýaňky zatlardan ullanyp-da peýdalanýar, kim Hudaý bilen pygamber şerigatynyň ýolunda ýaňky zatlardan peýdalanýar. Şo suratyn. Hop, ikilenji gürrüň, Inşallah Allah tebarek we taala ol öwde otadan ähli Nejranyň gürrüň geçdi da. O Nejranyň ulamalary geldi, 60 atly bolup geldiler. O şu suratyn haky bilip inkar etdiler. Bu taýdan Pygamber Hudaýsalamyň öwünde 1000 nefer bolup, öz dogan-gardaşlar çykdylar. Şu suratynda gylyçlap bolşupdy bar öldürildi. Şularyň hemmesi nämeden çynym diýýär? Şondan ulamalar ştaýy diýýär, şu diýýär, şu zatlaryň muhabbeti ýürege jaýlaşyp, haky inkar etdiler şolar diýýär. O Ebu Harise näme diýdi? Bilmeýän şu pygamberiň haklygyny näme diýdi? Bilýän haklygyny. Ýöne muňa hawa diýseň, hemme zat elden bermeli diýdi. Şu taýdan Barahym şu ýany aýaty indiripdir diýýär Hudaý Taala. Jewede şu dünýäň malyň muhabbeti sebäp boldy. Şol adamlar ki mesihidile pygamberiň haklygyny bilip durlar, haky inkar etmeklerine şu sebäp boldy diýýär, bilýärmi? Şu konu şeýle da. Şu konu şeýle. Bilmän durlar näme haky? Bilip ýakmar ahym diýýär, bilip etýärler ha. Bilip etýärler gynanakda. Bilmän etýärler de bardyr içinde. Ýöne köpüsi ýöne bilip etýärler. Näme bar şu ýaňky gürrüň? Zenanaň kefinden gaçýar, oglanşyň gürrüňinden gaçýar. Mal, mülk bar, ýer, ýurt bar, şo derekli haky inkar edilýär, Hudaý saklasyn diýýär. Zuyyine linnâsi awradynilli adamlardan çürim nämeni? Hubbuş şehewâti nefsiň söýýän zatlaryny. Çizhaýe mergubyň gawy zatlaryň muhabbetini ýürekde Hudaý Taala goýupdyr. Nämeden başda? Başla. Başda Hudaý Taala minen nisa diýipdir da, zenanalardan diýipdir. Başda heleý getiripdir Hudaý Taala. Otam şi, ýani o-da ştada alty zat sanalýar. Minen nisa wal benin wal qanatiril muqantara minel zahabi wal fiddati wal haýlil musawwamati wal en'ami wal harf. Bäzin ýedi diýerler, bäzin alty diýerler. Hudaý Taala şi ýedi ýa alty zadyň başynda adam zadyň Nebsiniň söýýän zady we ynsan şoň üsti bilen şerigata görä bolsa-da bolamaly şolardan peýdalanyp, ýa şoňa ugruna gidip külen dinden çyksa çykamaly başynda Hudaý seni näme getirip dur? Zenanaňy getirip dur ýa. Oşa da hadysda şu açyklanyp aýdypdyr. Peygamber aleyhisselam näme diýýär? Ma terektu fitneten adarru ala rijali minen nisa diýýär. Men şu ummatymda iňki ulakan fitne, iňki ulakan azmaýyş, Ýani dinden çykarmaklygy mümkin, weswese bolmaklygy mümkin. Näme şo diýýär? Ma terektu fitneten adarru ala rijali minen nisa. Zenanalar diýipdir. Ýani zenana jamaat erkek adama çe öýünde bolsun, çe namährem bolup daşarda daşarda bolsun, şol ynsanyň din diýanat ugurda eger şony haýkyrmasa, şoň öwüne geçmese, nefsine haý diýmese, nefsini gaýtarmasa, Şu zenana sebäp boljak adamlaryň küllen dinden çykmaklygyny ýa. Ol ýaňky Abide ben İsrail Bersisaň owal dastan aýdyp berdim ha bilýäňmi? Şeýtan näme näme weswese etdi şony? Arak içmän razy bolýar, soram zina etýär, soram da başa dogrusynda adam öldürýär. Ummul habais sa. Zenany dogrusynda baý berdi. Oşa suratynda Ol ýaňky Belam bin Baura bar ahim. Galyben sureýe A'rafda dastany gelýär. Watlu aleýhim nebe'ellezî âteýnâhu âyâtinâ alym. Çyndan alym. O da ýene sadaja ahun ýa molla däl, Allah Taala Kuranda şoňa öz ylym berenligini aýdypdyr, düşüm berenligini aýdypdyr, şoň makam derejesini aýdypdyr. O da Musa pygamberiň wagtyndaky bir danyşmentleň biri. Çyndan özi şol wagtda hudaýlykly adammişdik. Ýöne bir däne zenana derekli şo küllen Hudaý Tagalaň gözünden düşüp, o welilige dursun. Allah Tagala Kuranda şony ite meňzedipdir, ite. Bu zenana ýani şu forum adamlaryň ýoldan çykmaklygyna sebäp ýani. Onam şo taýdan habardar bolmaklyk gerek. Zenana gawy görülýän da, gawy görmeli zat. Muhabbet etmeli zat ene-atasyndan aýrylypdyr, biziň öýümize gelipdir. Iýer-içer hemme hyzmatyny edip gelipýär. Emma şerigatyň tersine zenanaň göwnüni görmeklik dogry däl. Ýagny şo taýda hadysda gelýär, Pygamber sallallahu näme diýýär? Ad-dunýa metaun diýipdir. Şu dünýä bir peýda alynýan zat, kyýamata taýýarlyk tapmaly. Wa haýru metaid dunýa. Şu dünýäň iň aňrybaş matasy, gawy mata, gawy peýda alyp bolýan zat näme? Al-mer'atus saliha diýýär. Bir gawy zenana diýipdir-de. Gawy zenana. Ve leyse min meta'id dunya şey'un afdal min mer'ati saliha diýýär. Şu dünýede diýýär Pygamber sallallahu aňyr baş gawy zat, bir zat gawy boljak bolsa näme diýýär? Gawy zenana gawy diýýär. Gawy zenana kim kalsyn? Şaýat bir zenany mende gawy diýsin özüne. Ve Pygamber sallallahu gawy zenana aýdypdyr. El mer'atu saliha gawy zenana diýenleri iza nazara ileýha sarrathu diýýär. Adamsy şony gözleýände hoş hoş etýär şony diýýär-de. Ýyljaryp, hoş ahlak, hoş berhurt, adamsyny hoş mylaýym. Adamsynyň garaz göwnüni görjek diýen ol. We iza amaraha bir zat aýtýar, haýsy bir zat bolsun, jan sag, keýpi kök, ata'athu, adamsyny diýenini etýär diýýär. Şo zenana gowy diýýär. We in gaba anha, eger Bir wagt adamsy beýle-şeýle gidipdir, şoň düşegini, namysyny, adyny, abraýyny, hemme zadyny goraýan zenana. Şol zenana el-mer'etus-saliha, gawy zenana şo diýýär, bilýäňmi? Sen-ä onuň gözleýände hoş etýär seni. Diýen, bir zatda diýseň diýeniňi edip duran zenana we şo döwretinde ýok wagtyňda abraýyňy, sylagyňy, hormatyňy-da näme etýär? Goraýan diýýär. Şol diýýär, gawy zenana diýipdir Pygamber aleyhissalam. Ýöne bir gürrüň bar wede, umuman biziň türkmen il aramyzda şo zenana erkeň diýenini etmeli diýilýär-de. Dogry, zenana diýenini etmeli. Haçan şeriýata ters bolmasa. Emma biziň hadisi kitaplarymyzda we fykda-da şonuň üstünde gürrüň bar, iki däne bap baglapdyrlar. Biri bar, bab hakkul zawji alel mer'a, o bir bap näme, hakkul mer'ati alel zawj. Hakkul zawj, erkek adamyň zenanada näme haky bar? Bir bap. Aýratyn özüne nagadar hadyslar bar, nagadar gürrüňler gelipdir. O bir bap näme? Hakkul mer'ati alel zawj, erkek adamda zenana näme haky bar? Ikisinde aýdylypdyr. Bu dedeki fakat zenana diýenini etmeli erkek adamyň. Dogry, Pygamber aleyhisselam zenana hakynda şo gadar tabşyrgysy bar ki, eger bir adama Allah Taaladan başga birine men sejde etme diýip höküm etmeli bolsam, kime diýerdim diýýär, zenana aýdardym, adamsyna sejde etsin diýýär. Hany ki beýle dogry diýýär. Ýa hamana şu wagtda gaýdada ileride bir dag bolsa diýýär. Pygamber aleyhisselam hadysynda çykýanda dagy adamsy diýse bar şo dagy süýşür. Bölek-bölek edip süýşürse-de, ýene-de şo zenana öz hudaýlykly adamsynyň hakyny eda edip bilmedi diýip, şinjelen bir şyňa tabşyrgy bar. Emma erkek adama tabşyrgy bolşy ýalak, ki zenana tabşyrgy bolşy ýalak, adamsy diýen etmeli, erkek adama-da tabşyrgysy bar, ki adam zenanyny bar ahim ýamanlyk etmeli däl diýen. Hadysda gelýär, Enne rajulan sa'ala Rasulullahi sallallahu aleyhi ve sellem. Bir adam gelip sorady diýýär, Ýa Resulallah, ma hakkul mer'ati ala zawj? Hakkul mer'e. Zenanaň näme haky bar erkek adamdan diýýär. Başga bir ibarat bilen gelýär, ma hakku zawjati ahadina aleý. Biziň zenanamyz biziň hakymyz, biziň boýnumyzda näme haky bar diýip, erkek adam gelip sorapdy-da. Pygamber aleyhisselam diýdi, en tut'imaha iza ta'imta. Öz iýeniňden iýdir diýipdir. Şonda gadar bar-da, Hudaýy bize derdi edip aýtýarlar ba, görýäň-de. Aga öýlenipdir. Biriniň gyzyny, zaten men saňa erkek, men saňa är diýip aýdan ýalak getiripdir öýüne. O-da ene-atasyndan aýrylyp gelipdir, bu-da her gije dostlary bilen kebap iýmäne gitdi. Bir günde, iki günde, her gije şäpneşiniler bar. Biri oň öýünde, bir gije oň öýünde, bir gije oň ammarynda, bir gije muň kümesinde. Zenana bu taýda tek, gijäň bor wagtynda sagat birde, ikide gelýär, täze hytmat hantama, ýatan adamdan. Şeýle bir zat dogrumy? Pygamber Hudaý ony aýdan näme? En tut'imaha iza ta'imta. Hepdede anada bir beýle şeýle gidiläýä, erkek adam sultda bolýar, hemişe zenanaň ýanyna süýräp bolanok ki. Ýöne hop sen şi öz iýeniňden iýdirmeklik. Özüň näme iýýärsiň? Bir öz iýen zadyňdan, öz hoş bolýan zadyňdan bir hemişe desseň diýip aýtdygymda ýöne bollugyndan zenanaň hem şu ugurda diýenini wala hem edip-de hyzmat etmeklik ýa. Bir benden çagasyny alypdyrdyň, indi agyr gije ýeke bir wagtda ýaty, sagat birde gidi, bir günde, iki günde, üç günde, dört günde, küle tertip şeýle. Şo gadym jahylçylyk adatlaryndan el çekmäni bir benden gyny getiripdir öýe, şu suratynda ulakan bir zulum ýaly. Başga näme ýa Resulullah? We teksuha iza keseýte diýe. Öz geýeniňden geýdir diýe. Ýa-da özüňe täze geýim başarýarsyňmy? Başarsaň muňa-da almaly. Baryň bolup alýarsyň, muňa demiş suratynda göwnüni görmek gerek. We la tadribil wejh. Bir ota zenana diýeniňe denak kakmalaýarsyň gaharyň gelip, şonda ýüzüne urma diýe. Ne tenha adamyň ýüzüne urmaly däl, heýwanyň hem ýüzüne urmak dogry däl ýa diýe. Heýwanyň hem ýüzüne urmak dogry däl, ýüzüne urma diýe. Ondan soň we la tuqabbih diýipdir. Sögme diýe zenana. Ýaşaýyş daşy Rasa o ýan bu ýan bolýar. Pygamberimiz pygamber bolup zenanasyndan öküläp bir aý gahar bolupdyr. Bir zenanda 9 heleýinden narap bolup bir aý gahar bolupdyr küllen. Sahabalar gara gaýga galypdyr, talak beren näder Resulullah? Pygamber sallallahu soraýarlar, ýok talak beremak diýdi. Kimse bir Hum näme üçin gaharyň gelýär? Bir zat bolmapdyr da, hum bolýar. Mugulat tukabbih. Sewme-de, nagadarlar ejesine sewýär, enesine sewýär, oňa sewýär. Bar ýok, ýedi pyşyna sewýär. Pygamber aleyhisselam näme diýýär? Aýetul men munafyk. Munafygyň bir alamaty näme? Iza hasama fejere diýýär-de. Genç dawalaşdymy derrew çykan agyz paýyşlyk yzyndan gelýär diýýär. Şu taýdan ýani bir türkmen urşsaň urş, ýaraşmana ýer goý diýipdir-de, sen şoň enesini ne sögmeliň, zenanaň, aýallygyny ne sögýäň, atasyny ne sögýäň, oňa ne sögýäň, aňrybaşy erkege peslik diýýäň ahyryn şu sen gelip zenanaň şu bir sögmeklik. Özüňe sögseler näce bolarsyň? Sen hesap et, sen heleý bol, ol erkek. Sen şoň öýüne gelipdirsiň, bir ara gürrüň düşüpdir, hop, bolýan gürrüň. Narat bolupdyr, narat bolsaň, narahatlygyňy belli et. Aýt, gürrüň et, aga bir şerigatyň öz aýdanyna görä aýtda diý, bolmaýamy, düşegiňi aýda sal. Bolmaýamy, he ol häketjek bolsa sen çalmalamaklyk, hi. Bu forum sögmeklik, şerigatda gaty bir peslik, munafygyň alamaty şo, sögmek aslynda dogry däl. Näme işiň bar enesi bilen, atasy bilen ahy? Näme bir biderekçilik bilýän. Onda garam, we la tahjur illa fil beýt diýýär. Bir wagtda diýeniňe edenak, şerigatda zenana diýeniňe etmese, aýdyp diýmeklige ejaza bar. Wallati tahafuna nuşuzahunna fa'izuhunna. Aýdyp diýmeli, özüň dogan gardaş aýtdyp diýýän bolmasa. Hop, wehju ondan soňra näme? Wehjuruhunna Fil mezajig, düşegiňi aýry etmeli. Narahat bolup gidip ol otagda ýatmak hakyň ýok. Şol otagda ýatmaly ýöne düşegiňi aýry etýärsiň. Diýmemejek bolýaň aňrakda ýat diýmeli. Bu ahyrda urmaklyk, bar, o-da urmaklyk da emmany gögertmek hakyň ýok. Ýöne bir syýasatyň gürrüňi. Muçak bolýanym şu şerigatyň aýdany. Pygamber aleyhisselam näme diýýär o-da? Ekmelul ekmelul iman mu'minine imanan ahsanuhum hulukan. Aňrybaş imanly adamlaryň içinde imany kamyl kim? Hoşahlak adamlar diýipdir-de. Ahlagy gawy. Hoşberhord adamlar. Otam näme? We hyýarukum hyýarukum linisaihim hulukan diýýär. Siziň aňrybaş gawyňyz öz zenanalaryna hoşahlak diýýär-de. Bilen söz aga daşarda bar hem palan jansyz halkyň adyny tutanak. Öýe gelende näme diýýär? Höý diýýär ýöne. Näme? Bak gapdalda bir sygyr kem-da. Höýden ne at bukdum adama. Höýden ne at bukdum. Hemçinan ki zenana Hanefi mezhep boýunça adamsynyň adyny tutmak dogry däl. Ýagny şuny sylag bilen körpe diýmeli, başymyň täji diýmeli, gözümiň nury diýmeli, lakap berip zenana adamsyny çagyrmaly şol ýalak, ene suratynda zenana-da adamsynyň adyny tutup çagyrmaly. Pygamber Muhammed ýa Aişe do diýipdir, bilýäň? Açyk adyny tutýar ýeri. Şo muhabbet bar ortada, bilýäň? Şony ştada iki taraplaýyn gerek we hasdan has Pygamber Muhammed biz erkeklere tabşyrýar ki zenanalar bilen hoş ahlak bolmaklyk. O zaman bu taýda ýene hadys gelýär ki rawi riwaýat etdi men niýe hajjatul weda Pygamber Muhammed ahyrky hajynda biledim diýip Pygamber sallam bilen. Pygamber Muhammed kän uzak bir gürrüň berdi diýe. O bir beren nesihat näme? Wastawsu bin nisai haýra. Zenanalara tabşyrdy diýe, zenanalar bilen gawy boluň. Muhabbetli boluň. O näme diýip? Fe innema hunna awanun indakum. Şu zenanalar siziň ýanyňyzda esir diýipdir Pygamber Muhammed. Esir bilýärsiň. Zenanalara esir diýe. Esir de näme? Zindigimiz gelmedi. Dilim alyp aýdasym gelenok. Talagy erkek adam geldi. Gahar gelip git diýse nirä gitmeli o? Üç tane oglan şok dünýä gelipdir. Enesinden aýrylypdyr, atasyndan aýrylypdyr, dogan gardaşyndan aýrylypdyr, hemme zatdan aýrylypdyr. Gelipdir sen men ýaşap gelip pa be pa. Bilýäňmi? Näçe tane oglan dünýä getiripdir, böwrüniň küne garny etek sallanyp dur indi. Geljek diýseň gidigili. Külli zindigi seň aýagyna goýupdyr, indi näme başga bir ýetginjek diýip başarmaýar. Sen başga aýalajak sen başarýarsyň. Peygamber Hudaýdan mübarek eden fe innema hunna awanun indakum diýär. Şonda siziň ýanyňda esir diýär. Leýse temlikuna minhunna şeýen. Siziň hakyňyz ýok şol zenana palan palan etmeklige. Meger her bir bir telekeçilik etse, bir zat etse, eý şu şerigatyň aýdan gürrüňi aýdyp diýmeklik, düşen gaýra salmaklyk, has bolmasa diýeniňe çalmalamaklyk, şuňa meňzeş zatlar bilýäňmi? Ondan başga Hudaý saklasyn enesini sögüp, atasyny sögüp, ýene bir zat edip, bu zatlar gaty bir teleke zat ýani. O bir hadysda gelýär ki, inne dünýä metaun, dünýä bir peýda alynýan zat. Wa min haýri meta'iha dünýäň iň gowy peýda alynýan alynýan zady näme? Imra'atun bir zenana ki tu'inu zawjiha alal ahire. Zenana ki adamsyna kyýamat ýoluna kömekçi diýýär-de. Diýanat ugurda bihut harç edenak, bihut borç edenak. Şu wagt nagadar heleýler bar, şygadar bela nispet teleke bolupdyrlar. Fakat nesýe zat alýarlar. Näme diýip şu adamsy ýetişmesin, başyn galdyrmasyn. Bir wagt dagy julbar iki bolsa, ikilenji aýal aljak diýer. Şo taýynyň pikirini digin hawl eşidýäňmi? Şony garaz garzly, gawally edip gezmeli. Şol akly kesip ýene agzanlardan bilansbet. O dükandan o dükana, o dükandan o dükana. Erkek adam başy güne bergiden çykanak. Gaty teleke zenanlar. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem de imraetun tu'inu zawjiha alal ahire. Gawy zenana ol bir zenana ki adamsyny kıyamet ýolunda kömekçi. Bar bilen barlaşýar, ýok bilen ýoklaşýar, mesjidinden galmasyn, namazyndan galmasyn, din diýanatyndan galmasyn. Gitsin diýanat ugruna öwrenmäne gitsin, ke gelip bizi öwreder ýalak. Şu jine bir bihut bir ýagdaýlar bar ortada. O da kimden gerek, erkekden gerek da bilýäň. Heleý başdan oglan ýaşdan diýýär. Sen şo oglany oglanlygyndan gaýym bolmasaň, egrese ýigide oglap bolmaýar. Şo suratynda zenan da şeýle. Zenana gawur diýen zat, emma başdan muhabbetiň bolşy ýaly syýasatynda bolmaly. Katdy gyrmyzyň şerigat da, şerigatdan göňe, ha yklak kesýär bilansa çarşenbe bazarda adam söýdi myşlap oty, ol oty çörekhanada bar, hem ota erkekden arasynda erkek adam myşlap ýaty. Tehni wagty bir erkek adam gelýär, özi şuparyň peslik kökezýär, heleýden sen näme han tamam? Erteki gün ol heleýini hiç wagtda bilip başarmar ýaly. Erkek adamyň o daýaw durmaklyk gerek, ta ki heleý bar, şoňa näme? Mutyg bolar ýaly eken. Ondan bir tane Peygamber Aleyhisselam ol bir erkekleri ki heleý almaýar. Öýlenen aklanlarny miskinun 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 diýdi. Garyp şo diýipdir-da. Kim o? Rajulun leysa lehu imratun. Bir erkek adam eken, zenanasy ýok, miskin diýip Peygamber Aleyhisselam. Aýny suratynda zenana da şeýle diýýär. Miskine, miskine, miskine haýsy bir o bir zenana eke, oňa diýýär adamsy ýok diýýär. Köp mally bolsa şol erkek adam garyp diýipdir Peygamber Aleyhisselam. Köp maly da bolsa şu zenana garyp diýipdir. Ama gynan, gynans näme öňsüne bilýäňmi? Ýani şu wagt şu gyz oglan känenigidi. Oturan aýally oglanlar kän. Näme diýip kän? Hop, bire türkmen il arasynda ýaňy ikilenji, hop iki aýal almak, üç aýal almak, şerigat bir adam tawanaýyty bolsa ejazaty bar da indi. Tawanaýyty bolsa, şeraýaty bolsa da ejaza. Şoňa razy biziň aramyzda tapmak kyn. Öwrä burada batýar. Ona şeraýaty bolan adamy ejaza. Şeraýatyň ýokmy? Birini almaga ejazaň ýok ýaly. Bir benden sen çagasyny öýe götürjek, saklap biljek adam da bolanda hemme zat tekmil, şol razy diýýär ýaly, bilýäňmi? Ştaty gaty işi gynaldygy ýaly. Oň tarapdan da bir has-has şeraýatlar toýdan çyn biter gynaldygyly. Toý etjek bolsaň ulakan bir tomaşa şu wagt. Harçlar bilen borçlar bilen şo zatlar ulakan orta gynanakda fitneleri getirirdi ýaly. Hazret Jabir radiyallahu anhu diýen men Peygamber sallallahu wagtynda diýen öýlendim diýen. Olam öýlenende diýen dul alypdyr bir. Dul zenan alypdyr. Onda beýlesem oňa diýip diýen näme sen näme gyz almadyň diýip diýen. Onda ýa Resulullah diýipdir, atam öldi diýipdir Jengi Bedirde. O suratynda ýedi däne aýal oglan bar diýipdir. Oň bergi zatlaryndan atam başa diýipdir. Men de aňyrdan bir gyz alyp gelsem diýipdir. Bu da ýedi aýal oglan arasynda bu da şolaň biri. Gaýtam olakan bular gürrüňe goýar men diýipdi. Şeýlem ýagny beýdem bolsaň gabat diýipdir. Diýdi. Her adamyň bir jaýy bardyr bilýäňmi? Dul almaklykda ilat ýok. Sen şu bada şu jamaada bihut zatlara giriberýärler. Şeýle taýdan ilat ýok da şunda. Aman agajan bir jawan oglan bar hem bir dul zenanany gawarypdyr. Ýaşy iýe. Hemme zatda gawy, diýanat ugurda gawy. Ýok. Biz dul alyp başarjakge, milletiň ad alyp başarjakge näme aýyp bar? Bular indi näçe tane aýal oglan barmyşdyk. Bolmasyn agajan. Ey kaş kişi şerigata görä gawurylsamışdyk, şerigata görä ýigrenilsemişdik bilýäňmi? Şularda hiç bir irat ýok, ýöne iliň şi Bihut kepleri da şu zatdan iyi dokmaly bilýäňmi? Ýene Pygamberimiz bir zat diýýär zenanyň hakynda. Iza ahadukum a'jabatul mar'a diýipdir. Daşary çykýarsyň bir zenany görýäň, hulasa bolup barşy seni täjjübe goýýar. Şoň bolup barşy seň ýüregiňe bir. Geň galyp şoň awadanlygy hem täjjübe goýýar. Pygamber şonda näme diýipdir? Ki zenany diýipdir, aňdan gaýdanda eýni şu şeýtan suratynda adamy weswese etýänligini aýtýar. Şeýle bir ýagdaý bolanda näme ediň diýipdir? Gitde öz zenanaň bilen söhbetdeş bola diýipdir. Ýüregindäki bazady aýyrar diýipdir, bilýäňmi? Has-da şu wagt şu muhitde ki biz ýaşap ýäs. Şu wagt köplenç erkek adamlar iki aýal aljak, iki aýal aljak, şu oňuryna düşýänler gözüň şada ýatyr. Ki adamsy düşegine çagyrýar, onda jan sag gelenak, bu-da muhitde fasyt, näme etsin? Ili fesada urýar. Il ikilenji aýal aljak diýmän durýar, bilýäňmi? Ody jany sag, keýpi köp, adamsynyň şu ugurda diýenini etmese bar ahym, ili şoň biderege barýar. Oň şu taýdan ýene aýallygyna men towsiýem şi, bir adamy ikilenji er aýal almaklyk agzatmajak bolsaň, şu ugurda gaýym durmaly. Şu ugurda gaýym durmasaň erkek adamda muhit eke fasyt, danyň diliň gep bilen kän, muň yzy biderege barýar. Ikilenjini aljak gürrüň köplenç şo taýdan tapylýar ýene. Oň günäkärçiliginden başga. Pygamber aleyhisselam açyk hadysynda gelýär-de, bir zenanany erkek adam düşegine çagyrýar. O-da gelenak jansak ta daň atýança, wagty şol adam şondan narza, razy eden zady ýok. Şeýle şeýle ozurum bar diýip ýok. Aňyrsy makakan ýatapdyr. Diýen neden-a, ta daň atýança perişdeler şo zenana lanat etýär diýýär. Allah Taala perişdelere lanat etýär diýýär, şo zenanany ki jansak diýen neden-ak diýýär. Oň şo taýdan aýallar bolan şoň hakynda gaty ýani gaýym durmaklyk gerek ýani. Şu suratynda o başda şey zenanalan gürrüňi. Zuyyine linnâsi adamlara awadan edildi. Hubbu şehewâti nefsiň söýýän zatdan gawurmaklyk. Başda näme? Minen nisâi zenanalardan wel benine oglan uşak ba. Oglan uşagyň içinde gyzy Hudaý Teala getirmäpdir. Çünki umuman gyz bir amanat gitýär-de. Nasıl oglanla oglan saklanýar, oglan ata kömek bolýar umumy suratynda. Mal taýdan, mülk taýdan, iş taýdan. Wal qanatiril muqantara. O da näme? Kazana haýjam şöyle ýygnanan mallar bar nämeden? Minel zehbi gyzyldan, wal fiddati kümüşden, wal haýlil musawwama. Ýani dag edilen atlar diýip mana atýarlar bir manada. Ki o zamanda Allah Taala ola bir öz alamatly atlar bar. Her bir atda alamat bolýar. Sekili bolýar, bir zady bolýar, bolmasa bir alamaty bolýar. Ýa alamat goýýarlar işik adamlaryň özleri. O bir tefsirde gelýär, ýogsa otlap beren atlar diýip aýtdygy. Ki şu zamanda bar şu dag gurlan atlar şu zamanyň maşynda. O da plaka görýäň. Her ganyň alamaty bar özüne görä. Şu zamanyň atyşy bolup diýen. Wal an'am an heýwanlar bar, goýun, mal, gara zatlar. Wal harf ziraat bar, bilýäň? Ziraaty keş suratynda näme edilýär? Ekiş edilýär. Şu zatlar muhabbetini Allah Taala ýürekde goýupdyr. Ýöne yzynda Hudaý Taala näme diýýär? Zalike meta'ul hayatid dunýa. Şu ýaňky aýdylan zatlar şu dünýäň peýda almaklygy. Wallahu indehu husnul mehab. Allah Taalanyň ýanynda ne bela bir e, e, Allah Taalanyň ýanynda gowy jaý bazgeç bar. Bularyň hemmesi näme etjek? Galjak, beýlek bir äkitjekler ýani islesek islemesek ýani. Ol aýt eý Muhammed Mustafa a unabbiukum aýa men size habar bereýinmi bi haýrin min zalikum ýaňky aýdylan zatlardan gowrak zatlar bar. Näme bar? Lillezine ittakaw Allahdan gorkan adamlardan çürim, zenanalardan çürim. Nirde bar? Inda rabbihim öz Rablarynyň ýanynda jennetun baglyklary bar. Ke tejri min tahtihel enhar aşagyndan akarlar akyp barýan bag. Halidine fiha hemişe şu cennetde boljaklar we ezwacun mutahhara arassa edilen zenanalar bar diýär cennetde. Ýani ne erkek adamda gyl boljak, ne zenanda gyl boljak. Saf, sada, ne kakalyk boljak, ne başga bir zat boljak. Awadan awadan arasy edilen zenana başga näme? Wa rizwanun minallah. Allah Taala'nın da razyçylygy bar diýär. Wallahu basirun bil ibad. Allah Taala öz bendelerine näme? Agah bilip dur. Nämeden üçin boldy? İşte lillezine taqaw. Hudaýdan gorkýan adamlara şo bar diýipdir-de. Indi bu da 6-7 nygmat sanaldy. Dünýäň matasyndan heleýle, oglan-uşak, mal, gyzyldan, kümüşden, ondan soň atla, şodan zyraat. Emma bu taýda Hudaý Teala jenneti aýdanda näme diýdi aga? Üç täne nygmat aýtdy. Bire jennetun tejri min tahtihal enhar. Baglyklary we bossanlyklary bar. Hemişeki şonda bolmaly. Başga owadan zenanalar bar. Başga Allahdan razyçylygy bar. O galan zatlar näme? Galan zatlar beýle özi bolçulyk ýaly. Tada galan zatda otada bolçulyk ýani. Ferezen hamana tanalan zatlaryň içinde näme bar? Inäle kem oglan uşak bar şu dünýede. Oglan uşak şu dünýe näme üçin saklanyldy? Näme üçin dünýä gelýär? Näme niýet bilen dünýä getirilýär? Kömek bolsun, adym tutulsyn, yzyndan arkamdan adym tutulsyn, yzyndan sogap ibersin, ýene bir zat etsin. Emma otada sogap günäň manasy ýok, bilýäňmi? Oglanly bolasyň gelýärmi? O dünýede-de adam ogluny höwes etjek ýeri bar diýen hat adamda şu tada jennetde oglan höwes etjek diýe. Oň üçin öz zenanasy bilen imanly zenanasy ýa hur gyzly bilen düşekdeş bolan şo şu yz ýanynda şeýle ulakan oglan dünýä gelýär diýe. Dünýä gelen şo ulalýar diýe derrew çykany. Ýa nägadar wagt bolýar diýe adamlaryň içinde adam boljak şu jennetde ziraat edesi gelýär, arpa ekjek, bugdaý ekjek. O Hudaý Teala ýa Rabbi men ekesim gelýär. Walla teberek we adamlaryň ogul saňa hemme zat berdim da, e, ekesim gelýär. Ekeni şo gögerip urýar diýe. Ýa haman at diýseň, Hudaý Teala jennetde awadan-awadan atlar goýupdyr, ganatly atlar goýupdyr ki, nirä gitjek bolsaň gidamaly. Gyzyl kümüş bu dünýede erzişi bar, o taýda aluw-satuw ýok ki, gyzyl kümüş näme etjek sen näme? Gyzyl kümüşiň otagda geregi ýok-da. Otagda öýleriniň özi gyzyldan kümüşden nagadar zatlar şu suratynda. Şu suratynda Allah tebarek we taala şada diýýär, ol dünýäniň nygmatlaryndan üç nygmaty kyýamatda goýuldy. Biri näme boldy? Şol baglyklar, biri owadan-owadan zenanalar, o biri-de ulakan näme? Allah Taalanyň rezaýaty jennetde boljak diýýär. Hop, Rabbim Allah Teala näme diýdi? Lillezine takaw diýdi. Takwa adamlara jennet bar diýýär. Takwa adamlar kim indi? Ýa biz molla okaýarkak bir höwür aramyzda takwa molla bardy biziň. Najuryň takwasy. Takwa diýenler näme bilýär olaň? Deşik gidende diýýär, kellesini örtüp gidýär diýýär ha. Şon takwa diýerdi şonda. Takwa diýenlere günäden gaçmaly-da. Kelläň hem ýalaňaç bilen deşik gireniň bilen bir boljak iş ýok. Günä däl ýöne gawy-da kelläň örtügli bolsa. Molana Gürgüji ussat diýe men ne beýle gitdim diýip Pakistan, Türkmenistana gitdim, Türkmenistanda kem beluşlar bar da. Om selle bilen niýe deşik girdim diýe Mısıraba, Tiwalata girdim diýe da. Om beluşdan türkmenleň biri Molana sögüpdir. Bu da türkmen bir zatça bilýär da. Ha, sögdi diýe selle bilen pygambaryň täji bilen aýak ýola barýar bir zat. Molana şeýtdim diýe sakgal, muny näme etjek diýdim diýe da. Sakgal da pygambaryň sünnetine, muny deşip gelende Mısıraba ýene muny aýryp bolýarmy o zaman? Özlerinden bir şerigat düzüpdirler. Aý, Subhanna defen alsaň boldy. Näme boldy? Subhanna defen alanda näme bolýar aý? Näme bolýar? Hiç zat bolanok. Indi adamlar özlerine bir meýar goýupdyrlar takwa. Takwany Hudaý Teala näme aýdypdyr şurada? Takwa kim takwa? Jennet kimiň jaýy? Ellezine ol bir adamlar ki ýekuluna aýtýarlar Rabbena ýa Rabbi Allah innena biz amenna iman getirdik fagfir lena zunubena ýa Rabbi Allah biziň günälerimizi bagyşla. Wede muttaki adamlar günälerinden gorkýarlar. Sogap edip ýa kim? Allah razymyka, narzamyka diýip şol gara gaýgylary. Ellezine ýekuluna Rabbena muttaki adamlar ol bir adamlar ki ne formadanda? Olar doga etýärler Rabbena innena amenna ýa Rabbi Allah biz iman getirdik. Fagfir lena zunubena biziň günälerimizi bagyşla. Wa qina azabannar azaby cehennem otdan bizi sakla diýip doga etýärler. Ýöne ýüreklerinde gorky bar. Allah menden razymyka, narzamyka? Ýekulune gelipdir özde. Sygy fe'li muzara hemişe ýagdaýlar şeýle. Zol doga edip gezip ýerler, zol gorkuda, şu form bir ýagdaýda bilýäňmi? Ýaňy düýn bir däne klip gördüm. Her kim bir zat fezaý mezady internetine zawlandyryp göwrüyor oturan ýerinde. Kurany eline alypdyr, aga şu Kuranda Hudaý Teala narahat bol diýen ýeri ýok, falan et diýen ýeri ýok. Bu muttaki adamlar gorkup gezýärler, gorkup gezmeli. Gorkmaklyk bilen narahat edýärmi? Sure-i Turda gelýär, inna kunna fi ahlina muşfikin. Jennete giren adamlar oturyp gürrüň edenler näme diýýär? Inna kunna fi ahlina muşfikin. Biz öz eçer hanabadamyzda gorkudadyk biz diýýär. Soňumyz näme bolarka? Soňumyz iman bolarmyka? Sag-aman giderismika? Narahat eder-de näme şi? Her kim bir zat diýene alakanam ynanmaly däl ýaly. Hop, muttakynyň başy sypatlary näme? As-sabirine, sabr etýärler diýýär. Sabyr näme? Kep gürrüňe. Sabyr näme? Günäň öňünde durmadan çürin. Sabyr näme? Nebsiň isleýän ters zatlaryna. Sabyr näme? Taata. Metjide barjak bolsaň, namaz okajak bolsaň, Hudaýy dogurdyrjak bolsaň, şonda sabyr gerek ýene. Sabr derdin çün sar der beden. Hadisde gelýär. Diýanatda kän gowgul hasiýetler bar. Näle kem sada wede dogruçy, itaat etýä, harç etýä, istigfar etýä. Emma diýanata sabr etmeklik eýni kelle da. Adam elsiz ýaşar, adam golsuz ýaşar, adam gulaksyz ýaşar, emma kellesiz ýaşap başarmaz. Sabyr-da şeýle, sen diýanat ugrunda sabryň bolmasa, diniň saklap bolmaýar, ýagny ne taat etmeklikde, ne günäden gaçmaklykda, ne suratynda hasam biz türkmen ilamynda näme? Şol milletiň kefiniň hakynda sabr etmeli, aýtsa aýdypdyr, aýdar goýar ýerer diýmeli. As-sabirin, sabir diýen wada işte näçe syfat gelýär? As-sabirin, sadikin, qanitin, munfikin, mustagfirin. Şu as-sabirin, as-sadikin ismi fail diýerler şoňa. Indi etgüji, sabr etýänler. Bilýäňmi? Ine kim? Dogruçyllar, itaat etýänler, harç etýänler. Bir adam bar, şo biri urýar. Oňa zaryp gurgujy diýmeýärler da. Bir adam bir urşupdyr da, türkmençe aýdaýyn. Bir adam bir urşupdyr. Oňa gurşak diýmeýärler, palany palany gurşupdyr diýerler. Emma bir adam zol gurşup diýer. Aý, ýetişiksene gurşak ola diýer, bilýäňmi? Ýa bir adam bir ýerde müňkürçilik edipdir. Emma başga wagt beýle däl. Bir adama zol müňkürçilik, aý müňkür ahym o diýdi. Şuňa esme fail diýdi arabida. Ýöne üstad Hudaý as-sabirin, ýa hemişe sabr etýärler. Bu näki bir sabr sabr etsin. As-sabirin sabr etýärler. Ýa kaýdan adam hakynda. Ondan näme? Was-sadikin dogruçy bular diýýär-de. Allamaýarlar ýani. Anlamaýarlar, peýda bolsun, zerer bolsun, dogrusyny aýtýarlar. Ondan soňra wal qanitin ferman bordar diýýär-de. Ha namazda, namaz jemaatda de bütün 24 saat ýaşaýşynda şerigata görä bolýarlar. Nädekem guşy, guşyda bolsun, her bir ýerde bolsun, şerigata dersmi, el çekip barahym taata ýazýarlar diýýär. Ondan soňra wal munfiqin harç etýärler diýýär. Harç etmeklik ogul bolsa öz zenana oglan şoňa, ondan soňra da daş töweregiň kesende muhtaç ýani bilýäň. Şu bir jawan oglan zeň urdy. Näme diýýär o-da? Kaka Amerika gidipdir diýýär. Ogul Iranda galypdyr diýýär. Ogly garyp, kaka beýle baý. Ogly garyp Iranda işläp ýa türkmenimiz ha. Ozam mundan da iki sany iki däne oglan bolupdyr diýýär. Hop, ortada diýýär bilen iki oglanyň dädesi dünýeden gidipdir diýýär. Oglanyň dädesi iki däne oglanjyk. Ol kakalar bolýar indi. Kaka dada diýe diýir diýe baý diýe. Allah'ın geldi işte kaka öldi diýe. Kakadan indi agtyklara zat ýetýärmi diýe. Düşündirip bildimmi? Kaka gidipdir Amerika. Ogly galypdyr Iranda. Bu da palança ogly öldi. Ha? Palança ogul. Oglan da baş oglany kä zähmet çekip etekdäki doganlaryndan gawy oňarypdyr bi. Ondan soňra ýaňky baş oglan oglanjykda dünýä gelýär, iki däne oglanly bolýar. Ondan ýaňky ogul aýrylýar. Kakam beýle oglundan 10 ýyl soňra ölýär. O da otada milliarder. Aýa şu kakaň malyndan şol ogul agtyklary ýetýärmi? Ýetmeýär. O näme diýip? Şonki ogly kakaň Ýa dädeleri ondan öňçe aýrylypdyr-da, ýetmeýär. Onda näme, yslamyň zulum etdigimi diýýär-de, şu enfagyň üstüne aý gürlenjek bolýan-da. Yslam zulum eden zady ýok. Yslam şeý diýýär özi. Sen boýnuňa zekat farzmy? Hawa, zekat farz. Hop, başga näme farz bar? Daş töweregiňde öz agtyňdyr, çawlyňdyr, ýurduňdyr, doganyňdyr, gardaşyňdyr, ýegeniňdir, şu daş töweregiňde başda Şi muhtaç oglanlar bar, öýlenilmän gitdi, öý salynman gitdi, her bir ýagdaý. Şola kömege ehtiýaç bar, sende baryň. Nagat harç etmeli, her mygdar ki başarýaň-da, hem tawanaýyň bar, özüň har hor galjak ýer. Şol mygdar harç etmek zekatyň parz bolşy ýaly parz diýýär. Pes onda yslam bu gürrüň hele diginde kim edenak, musulman edenak. Musulman etmeýär. Ah kaka o taýda Amerikada-da, hä oglum ölüpdir, iki däne agtyjagym galypdyr. Öz malynyň üçden birini wesýet etjek bolsa bana başarýarmyşdyk. Ölmäkä bir zady olaň adyna etjek bolsa başarýarmyşdyk. O taýda bizde yslamyň eden zulmy ýok ýa. Indi ogluny sorapdy indi. Oglan çykdy, iki däne oglan ulalypdyr. Biz diýe, dädemiz diýe, oňaryp diýe, tamam erkek, etekdäki erkek doganlaryny diýe, öýli etdi, ýerli etdi, ýurtly etdi diýe. Dädemiz kakamyz beýleki diýe. Biz indi şu ämulemizden. Algyr bolup başarýarsyňmy diýýär. Men algyr bolup sen baryp oňa biraz ber diýip başarmaýaň. Emma sen şuny ýatlap başarýaň hem bulaňa. Ki agamjan o-da meňä dädem aýryldy. Sen şeýle şeýle, siz barly etdi, zat etdi, maňa-da arkalaşyň. Hatda şol oglanlar agalaryna aýtmasa-da, şolaň agalarynyň boýnuna farz şi bana hem öz doganyň oglanlaryny gözlemeklik. Yslam şuň hakyna zulm edenak. Kim zulm etýär? Musulman zulm etýär. Şeýdämi? Düşündirip bilmez ýa zadyny. Onda şu zaýda ol wal munfiqin harç etmeklik ýani. Ne kadarlam adam o baýanyny harç etjek. O jüre diýär, baryndan harç eder. Ne kadar elinden gelýär. Gazda bolsun, öz doganlaň bolsun. Ya her bir ýer bolsun, fark etmeýär. Gazda kömek etmeklik, bulara kömek etmeklik diýär özüňkilere. Özüňki kömek etmeklik, o tarda kömek etmeklik diýär. Her gaýsynyň öz jaýy bar, bilýäňmi? Wal mustagfirine bil ashar. O daňda dedi istigfar etýär dedi. Hem ulamada diýipdir da, şiýan kaýdylan zatda boldy, iman diýipdi, bagyşla diýipdi, sabr etýärler, dogrusy özlerde, ferman bordar özlerde, hars etýärler. Şunuň hemmesi bir dedik, şu ahyrky muhim diýipdirler. Wal mustagfirine bil ashar. Daňda diýe istigfar etýärler diýýär-de. Şu istigfar etmek möhüm diýýär. O näme diýip? Şon bir adam istigfar etmese, öz harç etýänine razy, öz etýän taatyna razy, öz bolup berşine razy, öz allamaýanlygyna razy. Bir adam öz bolup berşine razy bolsa, şol adamyň ýani alyp barýan diýanet ugry dogry däl diýýär. Narza bolmalylar. Sen ol mustagfir ýaly dogry edip bilen aga. Sen namaz okyp bir görseň, o gidip duran maşyn durup gelip ýatyr. Namaz boljak mundan mundan. Hudaý Teala fazla salmasa bu namazdan namaz bolmaýar elhamdülillah. Şeýle. Goşumça taýdan inşallah Taala şiýeni we de ştada Allah Taala şi kul eunebbiukum bi haýrin min zalikum aýt şolara ýaňky aýdylan zatlardan gowrak gowrak metaba o, o dünýede lillezine takaw muttaki adamlara diýipdi. Muttaki bolmaklyk şert ýani bilýän. Muttaki de boljak bolan ýaňky gürrüň. Günälerimizi istigfar edip, enfak edip, kynçylyklara sabr edip, taat-ybadatyňy edip, gitýän kutaýlarymyzda näme? Istigfar etmekdir inşallah. Şeýdip gitsek inşallah umyt bar Hudaý Taala soňumyzy näme etsin bilýäňmi? Iman etsin. Hulasa şu ölüm, ölüm, ölüm diýilýär-ä. Hulasa bir gün biziň de başymyza geler. Öýdämi? Biz-de nobada duran adam-da. Ençeme adam ölüp gidipdir. Birem ürkütjekler. Hiç kim galjakdy. Ölüm kän ýatlamaly, gabrystana, mazarçylyga kän barmaly. Kän doga edip geliň, inşallah Hudaý size iman etsin. Assalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.